Bugün sözleyiş medeniyeti sapağından muvzuğumuz sözleyiş medeniyeti ve hazır zaman mughalimının işçin pedagogik medeniyeti. Pedagogik ustatlığın esasını düzgen, özünü hasaplanyan, hünar bilimlerdir. Hünar bilimlerin mazmununu öz okudyan predmeti boyunca bilimler, onun usuliyeti, pedagogika ve psikologiya boyunca bilimler düzgen. Yönü şol hünär bilimler okuwçylaryň aňyna ýetirilmese, olary öwredilmese, onda bilimler netijesiz, peýdasyz bolup galýar. Olaryň netijeligini bolsa pedagogik okuwçylar üçin edýär. Olaryň bir näçe görnüşleri bar. Asy okutmak nazariýeti, didaktiki okuwçylar bu okuwçylara okuw maglumatlaryny düşünükli, gyzykly, taýyk Yönökü görnüşte övretmegi başarmaqdar basi quramaçılıq uquyupları bu aquçıları dürlü aqu və terviyyəçilik işlərinə çəkməgi şeyləxən öz işini anad quramaqı başarmaq bolubdur yar. Sasi kommunikativ pedagogik uquyuplar bu mughalimin aquçılar bilən onot bir-birinə düşünüşmək esasında ara qatnaşıqı yolu qoymaq başarlıqı bolubdur yar. Dasi, Amaliyet pedagogik uqiyyplari bu mughalimun uqiyyplari içki uqiyyplari uqiyyplari onu uqiyyplari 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 Belli psikolog A. Bodolyev bu pedagogik uqiyplulagi ikinci görüş deyip atlandır yar. Efi talap eticilik suggestiv pedagogik uqiyplulagi bu mughalimun söz üstü bilen talap eticilik uqiyplulagi deyil yar. Suggestiv ya latin sözü pikkir yöretmek, duygu döretme diya manilara anilat yar. Ilmi, akilliyatrishi taydan pedagogik uquibliliqi akademiki bu mugholiumin öz dersi boyuncha degishli maglumatlara almaqi, öz övretyan ilmi boyuncha taziliklerden habarlip olmaqi olupdur yar. Mugholium uchun, dine bir pedagogik ussatlik diyan tushunjanin mazmununu bilmek yeterlik daaldir. pedagogun öngünde onu kemala getirmeli diyen soroq yüze çıkyar. Şu meselani çözmekde taliva, gelecekki mugolima pedagogikany we psixologiyany bilmeklik köp kömek edýär. Yene de mugolima öz pedagogik işini gowy üstünlikli alıp barmağı üçin onun öz okotgan dersini çoğur ve genişleyin bilmeli zerurdur. Mugolimçilik ussatlığı, mugolimçilik uğruna degişli edebiyatlar, pedagogika ve psikologiya boyunca nazari işler, öngdö barıcı mugolimların işleri, öz dersi boyunca hunermenlerin ve alımların işleri bilen tanış bolmaq, öz mugolimçilik işini kamilleştirmeğin meyil namasını düzmek, öngdö barıcı kardeşlerinin bilen tanış bolmaq, Kabir sapakları gurap görmek we şoňa meňzeşler öz mugallimçilik işine öňde barça tejribäni we ulmy barlaglaryň netijelerini ornaşdyrmak öz özüni terbiýelemek hasaplanýar. Mugallimiň hunär pedagogik usatlygyny kämilleşdirmek ulmy mesele hökmünde pedagogika ulmunda da beýleki ulumlarda bolşy ýaly daşky dünýäniň daş töwregimizi gurşap alan pedagogik işin keskitli görnüşin kanuna laýyklygyny öwrenmek göz öňünde tutulýar. Pedagogika ilmi köp taraply, ol adam zat ýaşaýyşynyň hemme tarapyny, onuň taryhyny, ösüşini, daş töwregi, gurşap alan daşky gurşawy, goramak, ekologiýa, durmuş medeni ýagdaýlaryny öz içine alýar. Daşkı dünya aralaşyan adamları pedagogik düşünceler bilen üpçin etmek, dine iqtisadiyetin önümçiligin ösüşü bilen keskitlenmeyen, umumi adam zat kımmatlıklarının esasında toplanan ahlak kımmatlıkları bilen berk bağlanışıklıdır. Mughalimin usuliyet taydan kemilligi, onun pedagogika ilmanin usuliyet toplumini, Çeşmelerini, dürlü yurtların alımlarının, müğolimlarının, akıldarlarının, bilim ve terviye adam şahsiyetinin kemalı gelişi baradak taqlimatlarını, şu güne layık geliyen oy pikirlerini, Türkmen tarihi, pedagogik, durmuş pedagogik tarihi medeni mirasını övrenmeli, onun qımmatlıklarını düşünmegi, akıl yetirmegi üçün şuna esaslanıp yaş nesle bilim bermek bolup hasaplan yar. Yoqori pedagogik bilmining ulgomunda alnan nazari bilimler, başarnyklar, endikler mugolimin gündelik pedagogik işinin çeşmesi hasaplan yar. Şoňa görä şol ulmyň we tejribäniň çeşmesi bolan pedagogikanyň usuliyet toplumyny özleşdirmek, akıl yetirmek, bilmek, öwrenmek, gündelik pedagogik tejribede peýdalanmak, mugallimi, hunär men mugallimçilik taýdan kämilleşmegiň hem esasy serişdesidir. Pedagogikanyň usuliyet toplumynyň diňe ilmi barlyg işinde däl, esem ähli mugallimlaryň gündelik tejribesinde olaryň hunär pedagogik kämilliginiň ýokarlanmagynda Nähili orun tutýanlygy baradaki mesele hem öňe çykýar. Pedagogik usuliyet toplumynyň ähmiýeti baradaki meselany Oktyev, Ş. Şubinski, S. Turbovskaya dağlar soňky döwürlerde öňe sürdiler. Şol döwürde pedagogikanyň usuliyet toplumyny başgaça aýdanyňda Pedagogikanın umumi yörölgesi ılmi barlıqların usulları, tilsimati bir yerdi. Pedagogika ılmındaki durmuşi ve biyologik görközücilerin bağlanışıgı haqında ulu meseleler işlenindi. Yörite usuliyet toplumu baradaki mesele alımların Koralyevin, Danilovin, Kumurmanin, sonqu yıllardaki Krayeskinin ılmi işlerinde esası orun tuttu. Olar işlerinde pelsepe usuliyet toplumundan tapavutlulukta pedagogikanın usuliyet toplumunun pretmetini keskitlemege sinaştılar. 20. asrın ahirinde bir nece yurtların alım pedagoglarının ılmi amali maslahatı geçirildi. Onda A. Danilov pedagogikanın usuliyet toplumunun meselelerini işləb düzməli və şol vaxtın özündə de ılmi bilimlərin ayratın şəxas xökmündə pedagogikanın yöritə usuliyet toplumunu dörətməli deyib çıxış etdi. Pedagogikanın şu meselelerini göz önündə tutmaq bilən bu işdə işte, müğolimin öner pedagogik taýarlygyny kämilleşdirmekde mugallymyň okuwçylar bilen okuw terbiýeçilik, döredijilikli, özbaşdak işini guramakda we ony ýolbaşçylyk etmekde pedagogikanyň usul ýet toplumynyň häzirki döwür üçin zerur bolan meselelerini öwrenmekligini we gündelik okuw terbiýeçilik işinde peýda bolmagynyň zerurlygyny Subut etmäge sinaş yarys. Sebäbi ilmin sulyet toplumyna çeşmelerini oňa düşünýän mugallim jemgyýetiň şonuň bilen bir hatarda halk köpçüliginiň bilimlere terbiýe goýýan talabyna da mugallima goýýan talabyna da mugallimiň jemgyýetiň halkyň öňündäki jogapkärçiligine de oňa täsir edýär. Medeniýet etika boyunca sözlükte pedagogik medeniyet insan perverlik düşüncelerden ibarattır. Ol terviyeçilerin ve muğallimlerin özünü alıp barşını qadalaşdırar. Çünki ol hunardaki adamların abrayını berkitger. Pedagogik toparın gücünü bir uğra gönüktürülmegi üpçin etger. Pedagogik medeniyetin maksadında, mazmununda Jemiyetin Moğoliyma balon onamın ahlak tarapy EDEPLI Edepliçemeleşmek beyläki adamın şahsyetiniň aýratynlygyny çuňgür düşünilmegini, seresaplylygy, duýgurlygy, ünüslüdüğü şallar bilen bir hatarda, aňa ýüzlenilen wagtymdan talap etijiligi, şahsyeti SILAMAQ bilen utgaşdyrylmagyny öz içine alýar. Mugolimo pedagogik edevi ozolu bilen onun her bir yetkincege öz boluşlu talap edicilikli çemeleşmegini anla diyar. Pedagogik edep Mugolimo okuvçuların yaka bara kızıklanmalarında da yakın egen zatlarına ve okuyuplarına hormat koymağında yüze çıkyar. Şol okuvçularda tutan yerilligi sözü bilen işinin den gelmegini Başlan işini sonuna çelli alıp barmak, tavşırılan yumuşi ıxlas bilen yerine yetirmek, bilmedik zadını çekinmen sorab övremmek, doğru ket etmek ve şunu mengdeş xasiyetleri kemala getirmege gönüktürlen bolmalıdır. Mughalimlarin oku terviyyçilik işinde öz kəmilliliklini, ussatlıqini, yüze çıkarmağı üçün ilki bilen pedagogik hunari saylayanların umumi bilim derecesi bilen bir hatarda şol hunar üçün mahsus bolon terviyeçi zahmetinin söz sunuqatına, usatlığının, yatkeşliginin, logiki pikirlenmeli, bay göz önüne getirmeleri ve şuna menzeşler hasyokor derecede ösen bolmağı zerur. Yoqor daqiqi xil sifatlari bolan şahsiyetleri pedagogik sunugatın nazariyetini və tecrübesini övretmek ustad muğallimlərin kemala gəlməyinə oğoylu təsir edir. Pedagogik işdə zəhin oxuyub bolsa da layiq avrayı eyə bolmaq öyrən qiyin. Onun üçün hər bir pedagogik yağdayı oylanışıqlı, dörədiciliklı, cəmələşməqi yağdaydan şol bir vaqtın özünde baş alıp çıkmağı başarmalı. Mughalimin özünden başqa doğru netice gelecek adam yok. Bir mughalim temanı qaytadan düşündür yer, okuçuların düşünüşünü barlayar. yer. İkincisi, özleştirmedik temanızı öyünüzde yeni bir gezek okan deyip təzi temanı düşündürməli geçer. pedagogik psihologik, duýgurlyk, Öngdön görüçülik, okuw terbiýäçilik işindäki her bir ýagdaýa töretdijilikli çemeleşmegi, islendik sapakda türgünleşmegi, özüň hiç bir gorkmazma, garaşmazdan synaýyş etmegi barada aýdylyp geçilýär. Zehinli, aqlly, payhaşly mugallim bolsa da, nähili hereket etmelidigini ören çalt Doğru kesgitlep hereketde getirip bilmese ol oku terbiýeçilik meselelesini ustaçlyk bilen çözüp bilmeýär. Eger mugallymda zehin pedagogik işe bolan oquyp, duýgurluq, aýgytly hereketde gerişmek deň derejede kemala gelen bolsa, turganlyşyklar öz içki gözlegleri, içki duýgunyň deň agramlygyny öze çykaryar. Ünüv birəniniz üçün sağ olun.